men hal kertekisi bewenjik. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir bewenjik, bir dalajyk, bir böwrüjik bar eken. Bulan üçüsi dost olup bir yana gidmäne gidipdirler. Barýakalar bulan ýollaryndan bir suwluýap çykypdyr. Bular bu ýapdan böküşmeşik we bökmekde ýyda galany iýmeşek edýärler. Öňürde bewenjik bökýär. Ol hüp edip onda düşýär. Ýydyndan dalajyk bökýär. Oň ayagy suwa değýär. Böwrüjik bolsa böküp jüp edip suwun içine gaçýar. Bewenjik bulan ikisinin lakly katyp gidiberýär. Gidip barýaka, bewenjiň öňünden bir garga çykýar. Hey, kargacık. Kargacık. Seni iyiyinmi he? Kak, sen meni iyicek bolsaň, çünküm bilen karnyňy ýaraýaryn. Kak. Tak tak ettim, dala giydim. Tök tök ettim, böwre giydim. Seni meni nemecik he? Diýip, onuň lakly katyp gidiberipdir. Gidip barýaka, oň öňünden eşeklice garry baba çykypdyr. Hey, eşeklice baba. Seni iyiyinmi he? Ha, sen meni iyicek bolsaň, şu eşek taýagym bilen urarda garnyňy ýaraýar. Tak tak ettim, dala giydim. Tök tök ettim, böwre giydim. Agylap oturan gargan idim. Seni meni nemecik? Diýär-de, onuň lakly katyp gidiberýär. Yine gidip barýaka, oň öňünden torumly bir maýa çykýar. Torumlu jamayacık. Seni iyiyinmi he? Eger sen meni iyicek bolsaň, ayagym bilen kakarda garnyňy ýaraýaryn. Tak tak ettim, dala giydim. Tök tök ettim, böwre giydim. Agylap oturan gargan idim. Eşeklice baban idim. Seni meni nemecik? Diýär-de, maýanam lakly katypdyr. Bewenjik ýene gaýşarlyp gidiberýär. Barýaka, oň öňünden aşyk oýnap ýören oglanlar çykýar. Ine heresine kenek, ine duydum, alsana. Oğlancıklar. Hey, oğlancıklar. Men sizi iyiyinmi he?
Eger sen bizi yiyecek bolsaň, kenemiz bilen urarda karnına yarayar. Tak ettim dalagıydım. Pök ettim böwregiydim. Ağıllap oturan qarganıydım. Eşeklice babanıydım. Torumluca mayanıydım. Sidimeni nemek? diýip olaram laklyk atyp gidiberýär. Yine gidip barýaka öňünden suwa barýan bir topar gyýyp toş gelýär. Hayırlar, hayırlar. Niye mi? Men sizi iyiyim mi ha? Eger sen bizi yiyecek bolsaň, kıymamyz bilen urup karnına yarayar. Tak ettim dalagıydım. Pök ettim böwregiydim. Ağıllap oturan qarganıydım. Eşeklice babanıydım. Torumluca mayanıydım. On oğlunu orubiydim. Sizi meni nemek? Bularam laklyk atyp gidiberýär. Yine gidip barýaka öňünden bir kerwen çykýar. Kerwen maşy. Sen şuduran kerwenini şudursuna iyiyim mi ha? Eger sen bizi yiyecek bolsaň, hemmemiz üýşüp seni urup Tak ettim dalagıydım. Pök ettim böwregiydim. Ağıllap oturan qarganıydım. Eşeklice babanıydım. Torumluca mayanıydım. On oğlunu orubiydim. 40 gyýdy qyrybiydim. Sebimeni nemek? Şeýdi ýerde olaram laklyk atyp gidiberýär. O gidip barýaka bir garryja mamanyň çatmasynyň üstünden barýada. Ey mama, arca mama. Mene seni yiyecek. Vah vah hey oğlum. Yiyeyseňem bordy welin. Sen gaýsar bolupsyň. Bir salym yatyp dynjyň al. Men sana bir ýaglyjy kömeç pişirip bereýin. Bor mamacan, bor. Böwünjük muňa ynanyp yatyp uka gidipdir. Garryja mama bolsa kesegisini otda gyzyryp ýagşy gydandan soň böwünjüň garnyndan matypdyr. Böwünjük tark edip ýarlýa bolyn. Böwünjüň ýugudan adamlarynyň hemmeti çykypdyrlar. Olar beýenşip çıkıp gidiverýärler. Şeýdip, garry mama bütün canly janlary açgöz böwünjükden dindiripdir. Olar soň arkaýynja ýaşa beripdirler.